Owensanyň Şuwedeki hepdelik maslahatynda Owan hökümetiniň baş ýerine ýetirjisi Abdullah Islam döwleti atly topuryň öz ýurduna awandyrýan howpy barada aladalaryny beýan etdi. Ol 13-nji noýabrda Parijde amala aşyrylan terrorçulukly hüjümler bu topuryň diňe Owensan we ýakyn günnäre däl, eýse tutuş dünýä howp awandyrýandygyny görkezýär diýdi. Abdullah halkara jemgyýetine has köp harby terişdeler bilen üpçün etmek arkaly Owan armiýasyny güýçlendirmäge çağırdy. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekdäki Fransuz ilçihanasynyň öňünde adamlar güller goýup şemleri ýakdylar. Bu çäre Parijde 130-dan gowrak adamyň ölümine sebäp bolan terrorçulukly hüjümlerden 2 gün soň, ýagny 15-nji noýabrda amala aşyryldy. İlçihananyň içinde adamlar wakada pida bolanlaryň hatyrasyna döredilen depdere duýgudaşlyk bildirip öz gynançlaryny ýazdylar. Siz Adatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanyş boldyňyz.